Gurbanuly Berdimuhammedow 17-nji ýylyny Balkan vilayatyna iş saparyna bolup, ýene bir näçe aýratyn şert töredilen kärendeçiniň halyndan habar aldy. Emma suw, tehnika we dökün yetmezçiliginden kösenip, ýylyň-ýylyna bergil çykýan daýhanlaryň kynçylyklary Watan programmasynyň öwgül reportajynyň arkasyna galdy. Şol ruwatda media prezidentiň önüm öndürýän adamlaryň işiniň gadarynyň bilinmegi barada hem gurrun edenligini aýdýar. Mundan öňol Orokya paýta ýygym mewsimlerini daýhanlar bilen wagtyna hasaplaşmagy tawsyrardy we şondan soň telewizionyada bankomatdan alan pullaryny ýüzüne süýleýän adamlar gorkallardy. Ýöne daýhanlaryň ýylla manatda gazanýan girdejesi, onuň girdejesiniň dollaryň döwlet kursunaky we gara bazar kursunaky gymmaty, maşgalanyň ekin ekmekden başga nämelere dayanmaly bolýanlygy açyk tar bolmagyny galýar. Azatlyk radiosu 2012-nji ýylda daşogully kärenneçi Gülsenem Togtaýew bilen söhbetdeş bolanyny ol köni pullan 15 milyon manat, ýagny 3000 manat girde zallym diýipdi. Şeýle dol maşgalasynda 18 adamyň bardygyny, 5 bolup işleýänliklerini, suw, tehnika ýeterlik bolsa ýagdaýlarynyň gograk bolýanlygyny görüň berdi. Tadakanyň ýazmagyna görä, Balkanly kärenneçi Tagan Nurdy Bayramulyýew 40 kilo goly ekin ekýär we bu ýyl 17 hektar ýeriniň her hektaryndan 40-45 sentner hasyl almakçy. Emma radio bu kärenneçiniň anyk näçe girde aljakdygyny anyklap bilmedi. Resmi maglumaty görä, döwlet daýhany suw, dökün, ýokary hili tohumlar, ýokary önürjülükli kuwatly tehnikalar bilen üpjün edýär. Emma yerli synçylar, daýhanlar munyň ýalan wagazlygyny, ondan adamlaryň garnynyň doýmaýanlygyny aýdýarlar. Döwlet baş tutany 2 ýyl mundan öň önüm satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrmak wadasyny berdi. Şu wada bilen barlykda prezidentiň Lewap, Mari, Daşoğul we Balkan vilayatlaryna eden saparlaryna daýhanlaryň alýan girdejileri, olaryň ýyllyk gazanjy hakyny hiç gurrun etmezliginiň sebäbi bilen gyzyklanyp, azatlyk regionlarda habarçylaryna bir näçe sorag berdi. Kärenneçileriň beren maglumatlaryny umumlaşdyryp netije çykarsak, owa ýerlerinde ýaşaýan önüm önürjüleriň ýagdaýlary ýyl-ýyldan agyrlaşýar. Köp adam çay bilen çörek tutýar. Öz sözleri bilen aýrylsa, jüýje sanalýan wagtynda, ýagny daýhan önüren we döwlete tawsyran önüminiň puluny alanyna kärenneçileriň köpü bergil çykýar. Kärenneçileriň ne ýer sürmäge, ne ony ýumşatmagy, bejermäge, ne hasyl ýygnamagy tehnikasy bar. Üstesine olar korrupsiýanyň hem pidasy bolýar diýip anonimlik şertinde gurlaşan 60 ýaşly Lewaply kärenneçi habarçymyz aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, owa huzurlygyna korrupsiýanyň çuňlaşmagyny owa hyzmat diýilýän döwlet edarasy uly rol oýnady. Ýeri sürüp berýänni, hasyly ýygnaýanny, dökün satýan hem şu edarady. Şonuň üçin daýhanlar ýylyň-ýylyna bergili bolup çykdy ýa-da diňe ölmedi ödi çörek puluny gazandy. Soň bu edara prezidentiň fermany bilen ýapyldy diýip kärenneçi aýtdy.